Salam. Men 25 yaşımda söyüp durmuş kurdum. 2 tane çağam bolan soň ayrılıştık. 2 oğlum var, ol derre öýlendi. Yine 2 oğlu boldy. Menem ikinji gedek ýalňyşmaýyn diýip öz garyndaşlarymyň birine bardym. Men dogan garyndaşlarym garşy boldy dogrusu. Emma men maşgaly bolaýyn diýdim. Ol men gowurýady, menem onu gowurýadym. Aradan wagt geçti. Ondan soň günlüň birine ol işlemäge gitsem diýdi, daşar ýurdu. Men işläp pul toplap onu daşar ýurdu ogratdym. 1-2 ýyl men bilen şeýle bir gowurlaşýady. Ara karantin düşdü. Soňam ol dokument wagty geçen soň gelmedi. Nefat hanım men bilen habarlaşmakdanam galdy. Men jaňa semem almady. Ýoksa meniň aýdylşýaly dokumentalny aýaly. Garaz men bilen habaryny kesenden soň biraz men ýaramadym. Moskwa özüme seretdirmäge gitmege ýüregime dudum. Olam Moskwada işleýär. Men öz gazanjym bilen Moskwa bardym. Men bardym da oňa jaň etdim. Sen näme üçin geldiň diýip gaýgyrdy. Aýtman geldiň diýdi. Men näçe ýazýan jogap bermedim. Şoň üçin gelmeli boldum diýdim. Men özüme seretdirmäge geldim diýdim. Ol meni köçede goýdy. Özüň gelipsiň, özüňem bar berdi. Men balnitsa bardym. Baharlandım, netijeler gowy. Gowy diýen soň begenimde öýe gaýtmaga karar berdim. Men ýene howlugyp begenip ýollaşma jaň etdim. Ol men jaňymy alyp näme üçin geldiň, nädip geldim, nähile geçseň özüň bil, näme etseň şonu et diýdi, goýdy telefony. Menem o ýerde daimler bardy, jaň etdim. Barmaga yerim ýokdy. Öýleriniň salgysyny aldym da olara bardym. Garaz olarda bir gün läp boldum, soň Türkmenistana gaýtdym. Ertesi geldim öz ýurdumyza döneýin. Öz ýurdumyzyň adamlary başga. Şoňa düşündim. Gelenimden soň men ýene oňa jaň etdim. Sebäbi men oň bilen zakystadym. Zakystadym diýende şu wagtda men oň bilen zakysty. Men oň bilen habarlaşmalym, sebäbi oglum 12-nji synpy götürýärdi. Men oňa ýene jaň etdim. Ol bu gedek jaňymy aldy. Gaýryp men oňa jaň etmelärligimi aýtdy. Hemem özüniň o ýerde aýalynyň bardygyny, maşgalasynyň bardygyny aýtdy. Men şeýle bir erbet boldum. Onyança bir aýal elinden telefon aldy da men ýollaşyma gaýdyp jaň etmem diýdi. Menem hayran galdym. Garaz men oglum şeýle 12-nji synpy götürýär. Ogluma zagran pasport alyp daşar ýurdu okuwrudym geldi. Şeýtimde birinji ýollaşma jaň etmeli boldum kakat bolanlyk üçin. Olam ruhutu gerekdi, radylyk gerekdi. Olam maňa jaň etme, men başga maşgalam bar, menden size hiç adam ýok dedi. Men başga çağalym bar, başga maşgalam bar dedi. Pasportam merdirjek geldi, adam merdirjek geldi. Men atla siziň durmuşuňyza goşulman dedi. Garaz şeýle. Hudaýa şükür, depemde jaýym bar, ýaşaýşym gowy, özüm işleýän. Oğlum şeýle 12-nji synpy götürýär, keçe oğlum 8-nji klass tamamlaýar. Şoňa şükür etýän. Bu haty ýazmagyň sebäbi men size ýydarlaýar. Şu hata
Näme jogap ýazarlar ka? Men nirde ýalňyşlyk goýdurdym kan bilesim gelýär. Mümkin bolsa şu hata okap beriň haşeje. Bağışlan wagtyňyzy alym üçin. Ýene-de bir zat aýdasym gelýär. Daşary ýurda iş okuw diýip gidýän erkek adamdan gaty köpüsi erine galan maşgallalaryny ýadyndan çykarýarlar. Be gaty näme dogry? Elbetde men günüm görür. Men işleýän ýöne şoluň kazanjyny gözlük oturan adamlar bar ahry. Men bu ýagdaýda ýekedäligimi bilýän. Sebäbi şeýle ykbally aýallaň gaty köpüsiniň jany ýanyny eşitdim. Ýöne menki bir tarapdan uly ýalňyşlyk ýaly. Bir tarapdanam ikinji gedek maşgalal bolasy gelýände nanlar maňa düşünürler. Men maşgala borasym geldi. Başgaça gatnaşykda däli maşgalaly ýagdaýda sagdyn bolasym geldi. Başla.